Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Assalamu alaikum Tapra. Assalamu alaikum Hal Murat. Gowmusun? Men gowlu yurdun içinden gelýän habarlar gaty. Bir-birinden howatyrly, bir-birinden aýrylýan, bir-birinden şular ýaly. Agyr habarlar gelipdi Tapra. Ene, ha. Şoňky gelen habarlardan başlasam, ene şu Lewapdan başlaýar. Lewapdan gelen habara göre şu mahal Lewapda hemme keselhanalarda karantin var. İkinciden Lewapyň täze bazary yapyp, olam karantin. İki, soň Lewapda açylan täze balnisaň ýa keselhana bir korpusy, olam bir bölegi karantina yapylypdy şol koronavirus zerarly. Ýa-ni adamlaryň ýagdaýy gaty agyr, keselçilik hiç kime kömek edenler, doktorlardan ýa lokmanlardan halka hiç bir peýda ýok. Polisiýaň edýän talapy maska takanyp köçe çykmaly diýen. Enne Lewapda maskaň bahasy 10-15 manat araly. Öňün 5 manat diýip durdy bir maska. Enne şuň 10-15 manat araly. Her günde diýär biz ýaşaly diýär 3 pesenden 3 maska takynmaly. Onu bir alyan aýlymyz maska da ýetenek diýip gelen hatyň bir ýerine şeýle diýip aýdyldy. Habar. Ýurdun içinden hemme gelip durar. Inni yankı mara bilen bayram ağırlığın gelen habar. Bir günün dowamyny, bir sutkan dowamyny marada we bayram ağırlığında 4 adam öz janyna kast edip öldü. Olaryň biri ýa-ni 18-19 ýaşly ýaşygyt. Özü nasıl öldürüpdir? Özüni ýakyp öldürenler bar, oksy içip ölen bar. Şu durmuşa çydamda bolny indi biz doýduk, ýaşary islegimiz ýok diýip zapiska goýup gitlerlerim bar. Onuň parit gelip zapiskalary öz ýanyndan alyp gide ýa ýertip ýakýarlar diýdi. 12. Şoň üçin ýene-de şol Mara welaýatynyň gelip goýşan habaryny bir habara görä 6 adam marada şol koronavirusdan öldü. Bularning hemmesini şol ölüsini ýa-ni adamlara çylafan näme dolap, pakete dolap üstüne polis goýup jaýlatdy. Bir çeşmeden gelen habar. Indi ýema daşawda geçdik, bugünkü ýapraşygymyzda da aýdyp daşawdyň ahli etrabyna virus ýa kesel ýokuşmadyk, oby ýok diýdi. Hemme ýerde bar. Adamlar biýalaşsa barary, doktorlardan hiç bir hili kömek ýok. O taýda maska barada gurun edýänem ýok, nerede bolsun o ýerlerinden maska. Adamlar şol indi öýünden çykyp ölmän gorkup otyrlar, doktory barmaga gorkýarlar, sebäp gurun ýaýran şol ters kol vurup öldürýärler. Olam bar. Aýdylyşyna görä häzirine geleninde aýdyp berer sony. Ine daha şu welaýatynyň ýagdaýy şuna ýaly. Indi Balkana gelsek, Nevitdagda şol baş keselhana bar, ol eýem karantina ýapylar. Gozarlar. Indi şol infeksiýonly keselhana bardy. Oň içi dogry adamlardan atak adam ýertilenär. Ýöne poliklinikalar işläp dur şäherde. Ýöne ol poliklinikalarda halka degerli hyzmat ýok. Doktorlarda özüne goranyş esbaplar bar, özüne ne de halka kömek edip bilýär. Keseller lokmanlaryň sany tajagy ýok, ýogulyp ýatanyň kändi. Lokmanlaryň öz arasy. Şoň üçin lokmanlarym hastalardan daşyrak durup öňüňizde ýatyn, öňüňizde ýemediň şol ýa-ni girilýän, çykylýan ýerlerde şol kızgyny ölçýärler diýdi boldy. Onsoň üstlerine klor sepýärler. Klor bilen ol aýryljakmy? Klory boyun eýen kesellerle koronavirus. Ýa-da üzerlik ýakyp öňüňizde oturuň diýip. Nämekan balkanyň baýrlaryny ösýär üzerlik. Yani o bilen adam kesellen bejerip bolana tapana. Ve Nevitdag'ın ýagdaýy. Onsoň gazanjykdy, olgun aýtdyk, keselhanada orun ýok, ýer ýok. Adamlaryň hemmesi öýünde.
ne şey edip keseller verip yatıyor. Kızlar batta gelen habara göre ana şunun ödünü iki adam yok. Keselhanalarda işleyen lukmarlığın ödüleri keselli. Infeksiyonu bağlıyız o tayda doğal karantina, tayda salınan keselhanada neyme var bellisi yok. Ondan yine de aydılan zat, mihmanhanalarda, Balkanlı velayette zatta, mihmanhanaların boşadıp şunun içinden adamlara karantin. Ondan o gımmat 5 yıllık emmelerim, mihmanhanalarım yetiştirildiğinden satıyorlar diye Balkanlı. Demek şol avada da kurulan oteller var. Şular hem mesela şu maha değer değmediğine satılıp atıyor. Kurban oluyor onun tohum tarafından. Bunlar amakta yoğurdu, ahıda satıp çıkardılar. Onun bana yazıp atıyor adam. Münler de mün adamdan uğrak nevet kas senaatını işleyenler yankı. Balkanlı olur, işsiz kalırlar, aylıkları yok, güllükleri yok. Ne başkalar eklemeler, güzeren dolandırmak hiç kim ister. Bilinmek neredeyse. 12. Üçüncüden hakikatten sol hem sol yankı var da Balkan'dan nevet bu iş kalır. Sollarına şöyle satıva çıkarıldı. Yani devletin emlak diğer yerine emlakım yok idi yani görüyenler. Bunu bir Balkan vardı. Yani ahir ya aşavat vardı da para özünüzdeki malumatı özünüze aytıp verseniz ondan şu bilen görülümü devam ettiriverilir. Yine de bir zat var. O inşa gelen komissiya eyyam yazılıptır. Şunlar kartada teretseniz koronavirüslerin kesellerinin içinde Türkmenistan'da 100 adam deyip görkezildi. Yani neçesi kesellerin kutuluptur, neçesi ölüptür, hiç tahtı yok. Inni olurum ve gelen 5 adam görse çekip çizarıyarlar, gözlerini yumup 100 adam deyip yazanırlar da torbalarını doldurup iyidine kaydarlar. Mene şey deyip bakar. Eğer şu 50 adam gelen olsa, onunla demek şulon görkezleyenler petinden bir yüzeste köp olmalı kesellerin ölülerin yaptı. Yani böyle ne yapıp hasaplayak kesellerin ölüyü ne yapıp böyle hasapladık. Bir hepten devamını. Göz boyaksız eden hükümetin görünüp durdu. Yani para korluğa meden olsa gelen hükümeti demek bizim halk golpı zatları karşı durmalı. Şimdi siz adır aydıp ben Aşgabat'taki ahirlaki malumatı ondan devam ettiriveriliyor. Murat düğün Aşgabat'ta ölen adamın tani 60. O oteller yapılıptır, bağlar yapılıptır. Onun oblustan gelen adamları kovuyorlar diye Aşgabat'tan. O militeler yerli yerden yani yemiş, bırlaşıp nemet görür diye. Entek yönü şeyle anık fakt diyor, onu bilinmeyenlerim kendirdi. Ünlüyat öğrenim kendir. Bu ödüm günlü ötmeli, bunu 70'tir, 80'dir, 90'dır, onu bilen adam yok. Erte ürün yüze çıkar. Bu hükümet diyen zat ne aylak zat bu? Hükümet değerlerini ne şu tayda da Suudi diye de. Biz yankı informasyon vermeli payış edemiz yok, talep ediyiz. Halk bunu talep ediyor. Neçe ketellerini, neçe ölünlü, o hayfi vilayetlerde, hayfi traplarda, hayfi şehirlerde neçe ölüptür, günlü informasyon olmalı. Şunu talep ediyiz biz hükümetten. Hükümetsiniz, yani bandit, yani gezip görün şarlatan neme oldunuz, o bizim sözümüz size ötmez. Yani şunu hatavi halka vermeye borçlu şular. Şunun için talep ediyen ben. Doğru sapana. Yani şunu ertirden başlayıp etmeseniz, sizi koruyacak hiç kanun yoktur. Kanunun ehli nemesi halkın tarafındadır. Halk üstünüze hücum eder.
Onun o türmelerde ölenlerin sany belli değil. Olar kırılacak Halmurat. Şoň üçin men haýyşym halkdan şoň içindäki oturanlaram siziň çağalaňyz, ärleňiz, aýallaňyz aýal türmedide adam känne. Ya şolary boşadyň. Hökümet ýokdur. Kanunam hökümetiň tarapynda däldir, siziň tarapyňyzdadyr. Oturanlaram içinden hosarlar daşyndan döwüm waratany halky çykaryň. Iň soňy ölýär şolar. Ýöne ölene görä ölünjegim görünip duran adam ýaly ölüm. Erkim öýünne ajaldyr. Onu yetmese nemesi ýok. Direler bolun. Diralar bolun ýöne. Ol beýdip haram öldürmek adam awlar. Şoň üçin men haýyş dogan arnaşlaňyz bardyr. Hosarlary daşyndan türmedäkilerem näýlik ýol bilen eşderilip bolýan bolsa, içinden hem hüjüm ediň, daşyndan hem hosarlaryny emet tozdurun. Gapysyny kamaz bilen süzüň bolmasa nemediňden adamlar boşadyň. Hakyňyzdyr. Hukuk siziň tarapyňyzdadyr. Hökümetiň ýokdur, bular bilen bandit, hakyky bandit bolar. Garakçy alak. Etmeli atlarynyň bir dadam eden ýokdur Halmurat. Ýeki dadam. Bu halkyň ölümine de şular 100%, 100-den 1000% şular jogapkar. Dermanyň bolmanyna da sen bir ýanky duýduruş işlerini neme bilgi aktarmany öwretmäli, telewizordan günne berip durmaly. Özüň äýli alyp barmaly. Bir sotsial neme var, rastaýany mesafa var. Onu taklamaga, ýanky köpçülik yerlerine birek 1 metr ýarym 2 metr uzaklykda durmaly. Bir ýerik ýygnaşmazlygy, onun ýanky oçurlary bolmady ýala etmäni. Hemmejesi bu hökümetiň halka düşündirmeli, bu şolaň borjy Halmurat. Dermanyň bolmanyna da ýöne ýanky maskalar näçe danak şweýni fabrik bar. Mut berlerine bolanokmuş halka. Sen işläniň hakyny berip bilen ok bankda. Olar nämetini berip altyny ortaýda. Bular ýöne düýünden hökümet diýlen zat ýok. Diňe bir ýanky karatilini nemesi var, orgun var, milisiýeden başga nemeleri ýok. Ol milisi işgärlerine de neme diýär. Halkyň tarapyna şolary alak ýagdaýda geçmeseňiz, halk siýildir. Siz alar geçer gider. Siýiliň içine girip diri alýan ýokdur. Bunu Halmurat gaty cesaretli demetmeli bunu halka gıryalar. Gırjaklaryny öňüme aýtdyk biz. O voz diýdi, näme diýdi, oňa 100 ýazdyranda näme o halkyň ölen okmy haýwan. Ya dünýede awraň alýandyr diýen bu tenteklen ýanky piş edilýän zatlaryň bir ütköşükde Halmurat. Siziň samsykdyňyzy hiç boko yaramaýanyňyzy dünýä bilýär, ýekeneme däl. Hiç eliňizden bok gelen ok. Hakykatdan gelen ok da Halmurat şolaň elin hiç tat gelen ok. Tentek duruşuny Ödlerim yankı edil banditler metodi bilen işleýärler. Şolaň eline tarapyna hiç kanun galan nädir? Olar hemme zatlary nemetdiler de, geçdiler, çyzygyňdan geçdiler de.
Hökümet sizin hökümetiniz yoktur. Hökümetin karşısında buradan zat etmeler, zat dilen zat yadınızdan çıkarın. Hökümetiniz yoktur. Hökümet orada sizi beyle haram öldürür. O tayinlenmala da vakt vardı. Öğrenmele de vakt vardı. Halka bu zatları düşünürmele de vakt vardı. Edilmedi. Ne her ölüne cevap verendirler. Şulon tayetinde olunlar. Onun yankı gayrat tapmadık vazifeli adamlar vardır. Onun bizim eskerlerimiz vardır. Gayrata kalmasanız şu günahın aşağına kalırsınız. Yiğitler, düşünün şunu. Bu halkın kırılması yönü böyle geçmez. Bu zatlar hem adamın ıkbalı var. Bir giden, bir ömder, ikem değil. Ol şu çeyreğini görün yerlerini de önünü taklamak katı kıyın. İsrail'de attı. Şu at ikinci dalgan diye, neme mevcuriye diye de. Bana şu yankı esası şu türmedeki nemeler o 100 bin var motayda onun tanrı bilen yok. 80 bin mi, 50 bin mi? O azat değil Halmurat. O canlı da o. Dünyanın demesi şunu talep ediyor. Dünyada hem bir yerde şey ettiler şunu. Adamlardan haiş, adamlar demelerinizi beydip haram öldür, yani bir zattan korkun olup, inzonu ölüm aliyat edeyim. Sizin gidecek yeriniz yok. Ölümüzde de bir adam yala ölüm. O türmeyen içinde ölünü ne edip sayılayanların belli der. Ölümü değirdik ne milyenlerdirler şu an. Yok, hiç kim haber verme. Karantin bolu oturdu. Onun şu yağdayı televizyonda erteden başlayıp günle verilmesini bir talep ediyor Almurat. O da yalan olmazlık şerti bilen. Suğutnamaları bilen. Ne biz oturun yerimizden aydiyalarda Almurat. Ben onun inanman onun ikinci, üçüncü yerden caga dua ettiler de. Doğru. Bana da durlu yerden geldi. Bir yerden gelen haberdarlar. Şimdi şu yerde aydılmalı yeri vardı. Yine geldi sol. Yani bütün dünya sağlığı saklayış korumasından. Onları başta ağırladılar. O tağa kıdırmalı beylek yere. Yine de bolsa sol. Burada hatta sanırlar da o bolup duran meşhur mastabı görüp onlar biz sesimiz çıkarman gidecek geldiğinler de olurum yerde pulum qoğuz attırıp yana aytmalı da attırım var. Almurat şolun arkadan alacak olma. Yo arkadan alacak olma. Yani şolar görkezi hiç olmanı 100 tane adım var deyip görkezi. Biz onun 10 milyon deyip bilir, 100 milyon deyip bilir. Yani şunun kun hükümet şunun kunetçeli yaşırıp geldi şuların asla bağırlığını. Koronavirüs sözünün 40 harfini azattırmadılar Türkmenistan'ı. Maskani takınsan size cerime deyip inni dünyanın meri maskası çıksanız cerime deyip tersine çöğürlük oturardılar. O beyli de bir binamız adamlar boraka öz halkını böyle sinetçede görür. Men şona etçiyorum. Bular bandit Almurat. Bular hükümet değil. Hükümet beyle bular yalaklat edip bilmiyor. Yok bular hükümet değil Almurat. Yemek tapara. Inni men kanun çıkıp men aytmalı yerim geldi. Bizde bir devletin suduru var da dine serket çekildi. Yönlü onun içinde hükümet yok bizde. Bir topar ine qaratçılar var. Bandit sözüm Türkmençede qaratçı oluyor. Şu hakimiyeti basıp alan adamlar. Şular 14 yılda bir onun önüm yine de son sayır önkü
halkın yülüğün sordular. Yerası yerüstü baylıkları satıp halkımızın üstüne depesine şanıp doğup geldi. Sebep halkımız şeyle çıdamlı, şeyle sağda, şeyle ınancı, şeyle bir ırımçıl, öz etmeli işinin Hudaya tavşırıp oturan halkımız varsa, bar da bar diye aytmalı. İnnem şu güne gelemezde de halk sesini çıkarman ölünü qoğur ya da şol koça çıkıp öz hakkını talep eden. Sen şumal canı baydı otu, türmen içinden çıktın daşından gelin. Azad edin öz benliğini. Türkmenistan'ın atık cezası yok. Şonun için men aýdýan kanunçy hökmüni şol adamlar döwletiň öňünde, halkyň öňünde näme günah ceza edenem bolsa atyk ýok şolar. Bular ölüme buyurulan şotay. Boşadyn çyksylar. Koronavirus gutardyn, ýene iziňize gelip oturuň diýip bolmasa. Şolar ýa kanun çykar. Bular çüýretdiler awal adamlar içinde. Daşyna akam çüýrap ýat. Indi bütün 5 welaýatyň halky şumal kesel. Sagdyn adam ýok diýen ýalsa para. Müň näçesi öljek, näçesi galjak. Indi şumal indi spiral galyp gidip barýar da gün saý. Ýene 10 günden näme bolar halk? Bir aýda näme galjak o halkda? Bilen şol hökümet diýmän şu ýanky bir banditler sen sözün bilen aýtsa garakçylyk indi ömüdin jalmagy diýerler awadan boýun. Halka garlyp ýaty, bularyň deňize suga düşýär. Nähil? Nähil bir ýa pir wa время şumy diýilen kartina şu. Ha. Ine bulan bolup ber. Nirden tapyrly bir Türkmenistanyň oýuny şu 5 milyon halkyň içinden ýa 4 milyon halkyň içinden şu 40 sany tentegine atyp bir ýere üşürip bildiler. Bu müň aňyrsyna işler adamlar gaty güýçli adamlar bolmaly. Şu Türkmeniň pesini tapyp getirip şu döwletimiziň başyna goýanlar. Näde getirdiler? Mene haýran sapara. Ýöne inni hökümet ýok. Hökümet işgari yok. Prezidenti yerine der, Sağlık Saklaýyş ministri yerine der, İçeri işler ministri yerine der, Gorunmak ministri yerine der, baş prokuror yerine der, suud hakimeti yerine der, polisleri yerine der, mehemeti yerine der. Kim yerine? Yine edilip oturan ne halk? O konstitusiya kim üçin ýazylar? Kanunlar kim üçin ýazylar? Halkyň bähwidine ýazylar. Halkyň bähwidi bar ýerde döwletdir. Halkyň bähwidi ýok ýerde döwlet ýok. Şoň üçin aýdýan kanunçy hökmüne sen ýa gaty dogry berler geçdi para. Hökümet ýok ýerde biz näçe ol adamlara boyun eğmeli? Kim bolar? Haýsy bir kanun ýerine ýetiripdir şu güneçel aýtsyn. Bizin 6 aýlap maňlaýlaryny dikip gelýär seredin. Ine şular ýaly keselçilik geldi, gyrgynçylyk bar, açlyk bar. Öňüne alyn, gaýrat edin, haýyş etdik, ýalbaryp gördük, gyýgyryp gördük, çygyryp gördük bolana. Olaň azaryna da, ola bu dünýä adamsan da. Olar diňe bir zatda ökdi, halkyň baýlygyny, döwletiň baýlygyny ogurlamakdy. Onun deger degmedini näme satsalar satyp, şu onun satýan döwletlerim şu özlerini gaçyp atalgaljak döwletleri bolmaly. Soň açlaryny üstüne ýaýsyn. Ýöne biz boş ýurda takrap ýatan ýurda barsak, erti halk etmeli ýene. Ýöne oň üçin garjak halk näçe onu Hudaýdan maşa bennesi biljek ýa para ýagdy gaty agyr. Men ine şumal şükür edýän bir zady. Halkymyzyň deň ýarty ýurdun daşyny meselen Türkiýede, Ýewropada. Türkmen kökü bilen ýetjek gäle eger şol hemme şu taýdaýdyr. Şu kesel bilen gyra ýanynda ýarty daşyna galjak. Ýöne biz şu zatlara ýol bermelimi ýa ýok diýen soraga her bir adam özçe jogap bermeli. Halmurat, berde bir zat bar. Halyk özüni gorajak bolup her bir zat edip bilýändir. Adam seýle sama защита diýilýär. Sen adamyny öldürýän bilersiň. Ol özüni gorajak bolup edýär. Ol kanuny bolanok, kanun özüni gorajak bolýanyň tarapynda. Yani türmede oturana da şu değişirler. Öz canlarını korumak için başına çıkmalı şolar. Hakiki. Öz canlarını korumak için daşınakiler şolar daşına çıkarmalı. İçindekiler hem öz canlarını koruyacak olup çıkmalı. Kanun şolun tarafında. Şu benlilerin tarafında. Ne meseleler? Ol takçyny öldürüp biler. Türme takçylaryň hemme jetini öldürüp biler. Günäsiz
Öldüren adamlar şu benliler günahsız. Onlara hiç günah yüklep bolmaýar. Sebäbi canlaryny goramak üçin edýär. Ölüm hem görünüp duran zat. O kanuny men şeýle düşünýän Halmurat. Yo, hakyky doğru. O kanuny ters, nire öwürseler öwürüp görür. Ana adam öldürene de üstüne topulup gelýän bolsa öldürýän. Näme? Kellen goýjak mı o belki? Keskin. Ýöne adam ýalak boşat diýilse edilmeýän bolsa, şeýtmeli, başga demesi ýokdur. Ya olary haram öldürülür. Olum birinciden imiti belli. Şeýlem näýlik naharlaşlary. Ama O immunitet diýilen de ady ýokdur. Gelip görün bir ýöne bir nemedir. Tudurnu orap bildiler. O bir ýeri elde hemme jetni ýeri. O da badyr, hökman bolmaly. Sebäbi daşary bilen kontakt, ine takçylar var, bekçiler var. Bir adam yeterlik. Ähli türben gitmesine. Onu gillenin bilen o zatlar üzerine var. Gorkonun bilen bu zatlar geçik giden o. Adamlar hökümet diýilen zatlar gorkmaň, ýokdur hökümetiniz. Kanuny eden de adyňyz sizin tarapyňyzdadyr. Bugundan agary hökümetiň tarapynda hiç kanun ýokdur. Şolar gorap demedýän kanunum ýokdur. Ne şu ýagdaýda şolaň hökümet däerlerini özleri, öz elleri bilen eden işleri bilen subut etdiler. Halbuki şoň üçin halk goranmak üçin şolary edik geçmeli. Hakkı vardır. doğru. İstedik şekilini. Vağışı olsun, başka nemesi olsun, ne hileklemeden halk özünü korumalı. Sen ölüm bilen yüz yüze, Halmurat. Milisiyetine de değişirler, güvenlisine de değişirler. Yani koronavirüs onları tilap kaptandan aylanıp geçeriyor diyen Halmurat. Şolonun başkalarına diyen yer vardır. Türmede oturanın vardır. Doğan kardeşleri vardır ya da şırak kardeşleri vardır. Bu dağıtları düşünün ettim adama millet. Halayık bu dağıtlar yönü böyle yani ay boruya da dip geçiyen dağıt değil abi. Gırgın, hakiki gırgın Halmurat. Bu hükümet diýilen yaman algysy var ýalak bu halkdan. Ağrı köýün ýalak. Öňküňkem şeýledi. El ağrı köýün ýalak da bu demeden milletler. Edip ýören atlar kelle tagar ýalak derler. Halmurat meňe teklifim şondalak halkam özü nemetsin biz bärden varıp olary türmeden oşatjak nebämiz ýok. O wody, mody, daşary ýurt näme guramalar, olar boş ber Halmurat, ne wody bilen edaraň ýokdugyny ne şutaýdy ne özleri subut etdiler de. İki şaý. Halkara gurama bolsun, harkary däl gurama bolsun, iki şaýada degmen guramada. Ya Birleşen Milletler'in arkasında var bolsa onsam şonu alak iki şaý. Bu zatlaryň hemmejesiniň ady bar Halmurat. Korrupsiýa diýile buňa. Halkara derejesinde korrupsiýa. Ödüm halatnys şolary ýalak adamyň atyby berilýändir. Bir milletin yüz minglap adam gyrylýar awtayda.
Poz bolunu näme bu? Hakikat değil bir zat bardır. O diplomatiya neme bu erde yürüyenlerdir. Ya şolar yalak oğruyun cümrüyün demesinde arkasına lan boldular. O organizasyon adını ütketmeli almırat. Yeme sapara men şu 28 ýylda şu bolup geçýän zady halkymyzyň karşysyna ullanýan jenayetçilikli tiýatrdy görüp bir zady bir netije geldim. Niýazy da Gurban Ullady şu ýeňsesinde duran ýa kuklavotlar diňe bir wezipäni oýanman. Şu näzip diýnýän bolsaň şu halky horlap ýok edin, zorlap ýok edin, ajallary derman bilen gyryn, näde öldürseň hakyň we ýöne şu territoriýany 50 ýylyň dowamyny ýa 40 ýylyň dowamyny boşadym diýip aýdylan bolmaçy. Başga men düşünüp bilemek näde öz halkynyň garşysyna beýdip işlenýär. Onu soňam ikisiniň bir kanunyny aýdyp gelýärse, 28 ýyl bar. Bir kanunyny 14 ýyl bar, şu Niýazy ýok edip özleri bir kanun kürsüsini eýlen günden bäri aýdyp gelýär. Bu prezidentler, hökümetler bular basyp aldy häkim. Halk bir şular ägmede halkymyz bar, ay bolýar, bize degen Hudaý ursun diýip. Şeýdi oturun, gününe şükür edip oturun. Çay bilen çöregimiz var, şeker bilen gandymyz var, unumuz bilen tügüýimiz var. Bir yatakda kymarlar, şu zatlar bilen oňa derýär. Dünýäň ýene-de 99 sany eşredi var pesenden. Bu zatları görmejek bolsak, bu zatlary duýmajak bolsak, şu zatlaryň içinde ýaşamajak bolsak, biz onu näme üçin bu dünýä gelip ödemekle gedik? Beýle gurşup ýaly ýeresin gitjek bolsak, onu biz näme hilmeli? Şu zatlary üstüne adamlar oturup oýlanmaly. Bilerim, indi seni tapýan hokkasyň zapara. Indi şol halkyň içinde görüň ýaýradýan hökümetinkiler. Ine hamala Gurban Ulyň ejesi ogulabat, ogluny ýanyna çagyryp diýenmişin. Oglum şuň kun halk agyr ýagdaýa düşdi, sen gaýrat etdi, kömek et halkyna. Halkyň gollap alandy diýdi. Halkyň içinde gıybet ýaýradýarlar, tutap halk indi gahary gelip köçe çykmady ýa. Näme ol aýalyň iki gözü körmedi, 14 ýyllap gören atmy, oglunyň halkyň başyna näme güller salyp oturan. Ha? Ol aýalyň özü äri bilen pöwridan privatizer edip, öz maşgalasyny emesi mellek edip saklanak, mülk edip, şa mülki. Ha? O näde bu gün beýdip saýraýamyşyny? Yalan, düýü bilen yalan. Şol halkymyň gowşak damaryny tapmak üçin ay türkmen geçirimlidir. Ine aksaç ejefi beýdi ýanmasa belki düzelýärdi. Ol Niýazy özü ýetimlik gören üçin halk baýasydyr, halky ýetim goýmak, halkyň gözüniň ýaşy dökülmez diýen. O ýa-da askaska ertekdi. Almırat. Olog tohumnyň tiresiniň adyna bilýän bir çüýrük gaýdan, kakam şypyk gaýda diýdiler bulyň hemmejesine. Şypyk gaýda diýer. Şolong gepi bilen fiýarat ýöretjek bolary bularyň barjak yerlerine barypdyrlar o ýa. Hawa, şol çykar ýaly. Hawa. Almırat. Hatta erwet halk bilmedim şu ýaşlara seredýärse köpüsi bilen gurlaşýar, onuň teýes berýär, memedýär. Hyýal etmeden mahrum edilipdir de. Adam çağa hyýal eder. Hawa. Yani 90% hyýal edip bilen okur da. Hyýallarym ýok. Ne studentler nemeler var da. Hyýal ýok. Gözlerinde neme ýok. Ýalyn ýok da. Gözleri ýanady. Hyýal eden okur da. Yani 20 ýaşynda çağa hyýal eder. Hawa hyýal eder, arzu eder. Geleceğin durmuşyny görür. Zatlar var. Hani şol kail halky şey dip yetiştirýärler de. Ilkulak şonu hyýal etme diýerler edýärler de. Özüm baştan şol ýa-ni Rodondan çykandan başlap demedi.
Doğru. Ya, milletin üstünden geçirilen de katı ağır eksperiment kalmır. Onu da halk dayanın. Ayağını da alın. Siz ödünüzü korumalı. Siz yatıp başka bir yeri gelip sizi koruyacak yağda yok. Olur yalaklat yok. Canınızı koran. Çağalanız canı. Yani şunu etmeseniz haram ölürsünüz. Başka bolcak zat yok Halmurat. Ne kapıyla bana ağaçlık kakıp dur. Depip dur. Kakıp dur nokta. Onun vaktinde gerçi de para ettik Halmurat. Hayiş edip. Ne şoňa da etraf, vilayet yol başlarına çenli günahkardır. Çörüňiz bolmada şoluň öýlerini todurundan alın çörüňizi. Yok harmanlar var var kaysılar öyle. Halkın kallasa. Ne için çıkar diyarı nomursuz kanalları yapıyor. Oo. Şoluň öýlerini çekilýärdi. Ha. Ya şeyde Halmurat kıynançlı, katı kıynançlı. Onu bizim yerde şu vakitleri yönü aydaymasak başka nememiz yok. Yani halk dinliye ne şu türmedekiler bu buntom değerler kanuna karşı hareket edem değerler sizin dinle canınızı halat etmek için edilen hareketler. Etcek hareketiniz. Şoň üçin kanun sizin arkanızdadır. Bulun hükümetin arkasında kanun galan nedir? Yoktur kanun. Olur onun nimetini geçtiler ondan. Yok hakikaten hem şeyle de tapara. Şolun hayse biri ekrana çıkıp ikimizin otursumuz yani halka düşünürüp berdi ya aydıp berdi adamlar şular yani keselçilik gelýär öňünden duraly siz şu zatlar etmeli şu zatlardan äga durun şu zatlardan daşarak durun diýip bizim döwletlerimizdäki edilýän çykyşlaryň birini edene bolan hiç biri prezidentinden başlapda soňky kolhoz başlygyna çekdi. Dine qadagan, dine bolunak, şeydip ine halky ine epidemiýa joşup ine hemme yerden böwsüp çykdy. Muň öňüni alyp bolmaýar. Näme adamlar YKC milisiýa ya da howpsuzlyk edara näme diýip hemmejesi şundan agryk ýokdur, birini diýenem etmek. Olum diýenem geçerlilerdir, kanuny goraýan däldir. Kanun ýok ýerde kanuny goraýjy organlar bolýan däldir. Şun bir canyananyň bir jan etdim maňa separa. Halmura da diýdi, iki garynlaşym gitdi diýdi. Koronavirus. Ödüm sorup oty. Indi şu mahallede gelek maňa ýetäýdi diýdi. Eger şoň koronadygyny bilsem diýdi. Erti gidip diýdi, şol etraf ýol başlasy bar. Biraz şoň ýanyna barjak. Soňam diýdi, oň ýanyna çykypam diýdi, eme şu polisiň başlygyny baryp şonuň ýüzüne diýdi, eme düşek diýdi. Ýani üst grup gaýtjak diýdi, goý menden ýokuşdum görüş olur. Şol kesene ýetişerin men diýdi. Ýöne aýtmaýyn haýsy welaýetden onu gaçyp gidenmedi. Şey diýip, men indi bilip otyryn, iki bir öýden ikisi ýam jaýlananma. Indi özüm bu kurtulsa edip gürleşýär. Ur kaşyp, ur asarmak. Men neydi üst görmek, men neydi eger şunu neydi men dogry bilsem men gidip şol ilk başta şolar ýok etjek diýdi, özüm ermek. Ya şu derece getirdiler adam. Näme bir paxta kan, marly kan, ýa özüň aýdyp otyň durşuna tıkken fabrik. O bir günne Türkmenistan öpçüne dip bolýar gerek paviaska bilen. Näme üçin onu daşar ýurda çykyryp valyuta satyp otyrlar onu. O bunu garatçan der bir wagşy. Garatçam şular ýalyp adam soňky zadyny elinden alýar näme? Bulardan soňky adam ýok. 10 manada 15 manada lewapdaky adamlar nerden maska satyn alsın? Hanolarda pul var. Ocağa gyýdy gördüňmi hany çatırga çykyp
Doğru men geçtim. Kim bassa men üstümden bazıp geçtim men ýadadım beýdip ýaşamak. Şu derejeye ýetirilýän halk onuň nähir bolka? Nerede bizim geleceğimiz? Benim halmırat. Dağıtlar işte açıca değil. Halmırat. Yok, ol bolordu saparağı. Eger bir adam, iki adamın tağıllasy bilen şol ýurt düzelýän bolsa, şo ýa işler bitýän bolsa, ikimiz bary dödük gaýdardyk. Bize Taňry ýalkyny aýtsalar ýeterli, içinde de oturmaýly bolmaz. Ýöne bir iki adamın işi derler, bir 2 milyon, 3 milyon adamın işi. O 1% ilat yok, şol üstümizde oturup halkın depesinin şanykda oturar. Nädip 99 adam bir adamın edenetligini çydap bilýär. Men hayran sapara. Ne halayık milisiye de yok. O men howpsuzlyk edaratının wekili diýlen de adam yok. Men prokuror, men plana diýlen de adam yok. Götüne depip goroýuňda gelse. Tüýkürüň ýüzüne. Olan kanun nemeleri bitendir. Yok, şular ýalak yerde nemetmedik hökümet, halkyna hyzmat etmedik hökümet yoktur. O yok diýmek oň beýleki guramalaryň, gurallaryň hemme jetini yok bolup gitdi diýmekdir. Birine de boýnan bolmaň. Öz nemäňdi özüň dur. Bu demesi şeýle bolmaly, Halmurat. O milisi gapyň kakanda näme kakdyň diýip soramaly. Näme işiň bar? Kim için kapı gezip görünýär? Yo, bu ularını milisi kapı kakanak sapara, olurum zanlım orki. Olardan masıylaylam, matuvalını bilen, öyümüzde oturun, kapı açıkman, näme etmen deyip, goroyuna gelip bilen adamı. Bir iki yakası hastalanmış, gelip şularım bir kucaklap, yüzünü asıraydı diye, üstüraydı. Onu olu köçadı çıktı. Olmasa şey tip olur, köçelerden ayırman, polisler. Ben bilemem, ne yapayım? Halk şular bir eline yara kalman, hatardan çıkar. Boy normaller hiç demeden Halmurat. Men için hiç kim diye aydamı kanun yoktu. Halkı seyretmeyen devlette, hükümette ne kanun, ne de bir işlesin. Yok. Daha neden baretçi? Hani 3-4 tane partiye var diye Türkmenistan'ın içinde. Şolun içinde bir adam çıkıp halkın arkasında durdu mu? Ya halkın derdini ayıttı mı? Ha? Bir şular yar yurdumuzda kemçilik var ya, şular yar bedbahtçılık var diyen var. Näme diýdi, Dem Parti diýdi, Gör Parti diýdi, telekeçiler diýdi, o diýdi, bu diýdi. Hemmeci boş çiğşirlen yeme, mylny puzy. Ine başa hiç de hatta çiğşirlen şarşalar. Halmurat şunun oňjuk mutaýyny ýeride. Bilemem. Var mı kahve? Onam ýogudaydy. Taparata için elinden olsadım. Bolýa Halmurat şu taýda guturay eli. Ya bu telefon onlar gelip başladı. Bolýa onu vatandaşlar sağlıklar oğlum gayrat edin. Gayrat edin. O can size gerektir. Özünü korumalıdır. Onu sizden başka koruyacak adam yoktur. Ola doğru sapara. Bolýa gizalar Sağ olun. Allah kuvvet versin.